şuň Nesibe Kit Store'nyň açylşda baratynyň müni. Biziň sebäbi şygarmyz seniň Nesiben. Sağlamız üçün wagtymyzy we söýgüýimizi hiç wagt gaýgyrmalar diýär. Meşgulem görüýär sağlara niýetlenden Nesibe Kit Store dukanynyň açylşyna gatnaşýar. Elmadama söwdasynyň bolup durmagyny, adamlaryň kän bolmagyny arzuw edýän. Желаю процветания бизнесу. Надеюсь, точек у них будет все больше и больше по городу. Şeýle gowratlar var, brand diýer brand. Üstünlügardy wedýäs. Näme, mundan beýle hasam bir kämilleşip. Всем мамочкам советуем посетить магазин и окунуться в это наслаждение детских вещей. Nesibe Kit Store işiniz uğruna olsun. Allah can sevdaňyz olsun, rızkly olsun, bereketli olsun. Nesibe Kit Store'ya kutlu olsun. Intege ýetirmem görür. Ýöne şu görnüşe gatly gowy. Tugolama berekella. Bellemeli da fedakäbir eşigalýan oturşy ýenetçi gowy bolany ýöne seredýän malatsy. Gowy satdylar. Şygarmyz seniň Nesiben, Nesibeňizi geliň şu ýerden alyp duruň, gelip duruň.